Hemenize salam. Bu video Green Card anketanın confirmation number'ını kodunu yitiren adamlar üçün. Şular yalı Google'a giriýäňiz, CV program state go deyip yazýaňyz. Ondan sonra check status ýokarda üns beriň go bilen gutarmaly. Check statusa basýaňyz. Ondan sonra continue basmaly. Sonra forgot confirmation number sebäbi sizin eliňizde kod ýok. Yitirdim edýäňiz 2026 deyip dur eýäm aňyrdy. Berde last family name öz familiýaňyzy yazýaňyz. First name adyňyzy yazýaňyz. Aşağıda middle name bizde ýok bolan üçin no middle name basýaňyz. Sonra birinci ay yazmalydyr. İkinci doğulan çysloňyz, günüňiz. Üçüncü doğulan ýylyňyz. Email adres deyip duran yeri Green Card anketa doldurun wagtyňyzdaky görkezin mail poçtaňyzy yazmalydyr. Başga poçta däl. Eminne şol anketada görkezin poçtaňyzy yazmaly. 5-nji punkty şu kody bolşýaly baş harflary bilen san bar bolsa san, harf bar bolsa harf yazıp submit'e bassaňyz şular ýaly confirmation number'ınız çykýar, ýagny wastanawit bolýar. Videonun hökmen repost edin, beýleki koduny yitiren adamlara kömek bolar ýaly, olaram öz anketasyny barlap bilerleri ýaly. Green Card utanlary üstünlük şowluluk arzu edýän mundan ýanada utmadyklarym gynanmaň enneki ýyl nesip bolsa. Sag bolun.